Ben Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň Him institutynyň Newton Gazyň Himya we Tehnologiýa barlyganynyň kiçilim işgäri Gopa Garahan. Indi haşun Türkmenistanyň iqtisadiýatyny ýokary tehnologiýalary we innovasiýa çekmek boýunça halkara maslahaty we sergisine gatnaşýar. Türkmen halkynyň lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Halim Arkadaýew ýurdumyzda alyp barýan işleriň ilmi taýdan esaslandyrylan bolmagyna aýratyn ünsi çekýär. Bu bolsa ähli huquqlar boýunça öňde durýan meselelere ilmi taýdan esaslandyrylan çözgütleriň talaby we maksada laýykdygyny tutlandyrýar. Bu şunuň üçin bolsa gerek. Alim Arkadaýew ýurdumyzda ýerine ýetirilýän ilim barlyklary gysga wagtyň içinde peýda getip biljek uğurlary gönüp durmalygyny belläp geçýär. Biz arheýa adından işleýär, freelance hökümünde işleýär. Biz esasy edýän işlerimiz dizayn, arkitektura işleri. Adamlara esasy diňe surat ýüzüne görkezýärler, edilen dizaynlar şular ýa kartinada görkezýär. Biz şonu virtual hakykat ýüzüne geçirýär. Yani edilen işleri guruluşdan öň klientin gözi virtual ýagdaýda görüp, maştabyny emredadym duýup bilmek üçin surat şekline görmän hakyky maştap şekline kurulmadan önce kurulan zayin içinde özünü duyup bilýärde, beýiklerini, materiallaryny, giňişlerini hemme tarapdan görüp barlap, ýörep, başga da edilen proyektler bar. Ýaşaýyş saýy bar, önümçilik bar. We daşky howly. Baratadan giriýär, maşyny durýar, ýa howlyň Amerika ýörände näýil ýagdaýda howlyň giňlerini, umumy oturşy ekin meydany, jaýyny görüşenlerni görüp bilýärdi. Salam, men Oğuzhan Adynlaky Injiniýer Tehnologiýalar Uniwersitetiniň 3-nji ýyl talyby Akmurad we Maya. Bugünkü gün biz şu forumda, high-tech forumunda volontör görnüşde gatnaşýas, hem praktika geçýär özümiz. Bize şu mümkinçilikleri öğretip beren hormatly prezidentimize, Gahryman Arkadaýymyza, Arkadaýly Gahryman serdarymyza köp sag bolsunlar etýär. Men Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň Himya institutynyň uly ilim işgäri döwletberliği Nurmuhammedow. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaýewiň saýatynda hemde döwlet başçylygymyz hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahryman serdarymyzyň alyp barýan şuňur oýlanşykly, parasatly, öňdenörjülükli içeri we daşary syýasatyň netijesinde ata-watan we Türkmenistan döwletimiziň her bir güni toýdur bayramlara beslenýär. İqtisadiýatyň ähli ulgamlaryna uly ösüşler gazanyp bilen sepetleri eýlenýär. Elbetde biziň häzirki wagtda garaşdyrmamyzyň şanyny 33 ýyllyk toýuny şatlyk şogun bilen taýýarlanýan günümizde biziň bu aýdýanymyz hassa ähmiýetli dawralara, çärelere gutlaşyp bilýär.